Yalqap, indi ulalanda aydımçı boljakmy? Awa. Haýt aydymçyňa barýan? Eldar Ahmet. Oo, Eldar Ahmetowyň aydymyny bilýärmi? Sevmeyen bolsaň başga näme seýýär diýdiň. Yüreğime ağladyk goýsaň aýnamyzyň geljegi töýsaň. Eldar şuraýar söz barmy aydymda? Diýen o azadyň aydymda. Azat. Onda azady barýan. Dostlar salamu aleyküm. Ene köpden var garaşy oturan ejem diýen aydymyzyň klip taýyn boldy. Meniň YouTube sahypamda goýuldy. Görüň, baha beriň. Indi netip bolsa kimde kim şu klibiň birji bölejigininden alyp öz Instagram storiýasyny öz adyny hemde Mehriban Käbesiniň ejesiniň adyny hemde men atmaýat edip goýsa, menim şonu öz storiýamda paýlaşjak netip bolsa. We ähli ejelerimizin hem yetip gelen 8. Mart bayramına goý sowgadymyz bolsun. Klip görüň, öz pikirlerinizi nokman kommentarda belläp geçin. Janyňyz sag bolsun. Köp sag bolsun. Abi şahadatto Allah'dan onu düşünmek dedi. Yani ham dedi, bolmadı 5 yaş yaşar eden bir kayın içine deyip da. Ondan bize netice senden bratişka. Kadar dedim o kadar. Karat 5 yaş yaşarcan anam bada. Ya Allah nemet böyle dedim ben. Şudur kundan karratmadan başka işe diyorum dedi. Kadarcan krasacık. Ya şu sozyandan ingmir näme diýeli. Sütünden. Her urdum in öktüler. Var bu yerde. Nelerim öv işinde. Balık mağarırdan sonra korum. Ana. Krasa. Gurleme ya. No iş bilenem. Gurleme de alamet yani. Daş. Dream